Eziz ildeşler, men Türkmenistanyň watandaşy, Türkmenistanda doglan, Türkmenistanda ulalan, Türkmenistanda ýetişen, Türkmenistanda bilim alan zenan maşgala. We meniň kod adym Ene. Meniň ýaly Türkmenistanda müňlerçe eneler bar. We gynansagam häzirki döwürde, häzirki režimde iň köp jebir çekip duran enelerdir we olaryň çagalary. Bizler Milli halas ediş komitetiniň zenanlarynyň adyndan ýüzlenme Türkmenistanyň içindeki enelere ýüzlenme şeklinde mektuplar taýýarladyk. Ýüzlenmeler. We şulary men hazir şu mektuby ýüzlenmeleri şu zenanlarymyzy milli halas ediş zenanlarymyzyň adyndan seslenip şu ýerde okap berjek. Şu ýüzlenmelere geçmeden öň Milli halas ediş komiteti näme? Şular bilen tanyşdyraýyn ildeşler sizi. Milli halas ediş komiteti näme? Onuň maksatlary, biz kim? Diýen soraglaryň esasynda Milli halas ediş komiteti uluslararasy köpçülige tanatmaly. Adyndan belli boluşy ýaly, Milli halas ediş komiteti türkmen halkynyň milliligini halas etmek we goramak. Sebäbi 1881-nji ýyldan Gökdepe söweşinden başlap bu güne çenli türkmeniň milliligini taryhdan ýok etdiler. Baran diýdiler, raýat diýdiler, kimligini ýok etdiler. Rus ak patyşasy milli watançylarymyza basmaçy diýdiler. 1924-nji ýylda bolsa türkmeniň oturan topraklaryny bölüp territoriýasyny çyzyp berdiler. Şeýdip türkmenleri ýarysy ýarysy daşynda ýarysy içinde galdy. Eýran türkmenleri, Afgan türkmenleri we Türkmenistan türkmenleri diýen ýaly aýyrdylar, muny ýörite etdiler. 143 ýyl dowamynda Türkmenistan Rus imperiýanyň koloniýasy bolup gelýär. Ýöne muny gizleýärler. Kommunizm, sosializm, garaşsyzlyk, bitaraplyk diýip döwürlere bölse-de bir imperiýa ýönetýär. Biziň resurslarymyz üçin türkmen halkynyň gelejegini, neslini ýykdylar, raşizmiň guly boldy. Öňki erkin ýaýnap ýören türkmen ine Öňki erkin ýaýnap ýören türkmen. Ine şu biziň ilkinji maksatlarymyz. Rus imperiýasynyň gol astyndan çykmak, kolonial döwletden saplanmak. Täze Türkmenistan ideologiýasynda milliligi gaýdyp bermek, erkin, özygtyýarly täze nesliň geljegini gurmak. Lýustrasiýa esasynda imperiýanyň aýaklaryny ýok etmek. Halkyna ýeriň eýesi bolmak. Watanyny eýesi bolmak ýaly maksatlar bilen öňe çykdy. Milli halas ediş komiteti döredildi. Kimler döretdi? Muny-da ýurt daşyndan ýurt daşyna gysylyp çykarylan watansöýüji milliýetçi türkmen halkydyr. Ruslar ençeme ýyllap töweregindäki ýurtlary basybalyjylykly hereketleri bilen söweş edip, müňlerçe ynsanlaryň gyrylmagyna sebäp boldular. 1941, 1945 nji ýyllar ýyllaryndaky basybalyjylykly hereketlerinde-de müňlerçe Orta Aziýa halklaryny köpçülikleýin gyrgynçylyklaryna getirdi. Ruslar afgan halkyna hem söweş edip, mundan hem müňlerçe türkmen esgerleriniň gyrylmagyna, maýyp-müjüp, müjrüp bolmagyna sebäp boldy. Ruslar gol astyndaky ýurtlaryň baýlyklaryny talap talap sömürip gelýär. Şol bir wagtda türkmeniň tebigy baýlyklary bolan nebitini, gazyny sömürmek bilen birlikde türkmen halkyny pagta ekdirip ony hem elinden alýarlar. Çagalary, ýagny ýaş neslimiz bilimsiz goýdular. Zenanlarymyz we erkeklerimiz ýurdy terk edip daşary ýurtlara gitmege mejbur etdiler. Milli halas ediş komiteti türkmen halkynyň gözüni açdy we türkmenleri ýagtylyga çykarýar. Milli halas ediş komitetinde onlarça zenanlarymyz bar. Zenan ilki bilen enedir. Ol öz höwürgesini goraýandyr. Çagalarynyň saglykly, akylly, Watan üçin gelejegi ýagty gelejegi ýagty bir nesil ýetişdirmek isleýär. Ýurt daşyndaky türkmen zenanlar häzirki wagtda çagalarynyň gelejeginiň ýoklugyna göz ýetirdiler, özleriniň gul ýaly bolmagyny islemeýärler. Diňe Milli halas ediş komiteti bilen bu çarkyndakly ýollary geçip biljekdigine göz ýetirdiler. Başynda bir imperiýanyň bolmagy bilen türkmeniň eli bilen türkmeni ýok etýän guramaçylykly terror topar toparyň Hötdesinden Milli halas ediş komiteti geler. Şonuň üçin türkmen mert zenanlary-da başyny etegine alyp göreşmeye taýyndyr. Watany gazanmak üçin, geljek üçin, geljek nesli üçin. Ine ildeşler, indi men Milli halas ediş komitetiniň zenanlarynyň ýüzlenmelerini okap berjek. Türkmenistanda ýaşaýan ýurtdaşlarymyz bolan ene-atalara ýüzlenme. Bu ýüzlenme Milli halas ediş komitetiniň adyndan esasanam emize öz çagalarynyň arkasynda dag ýaly durup goramagyna çagyrýarys. Atalar-da çetde, ýagny gyrada durmaly däl. Gurujy mejlis bäş ýyl bäş ýyl öz çykyşlarynda agzap gelýär. Türkmen halkyny bir jenaýatçy topar, režim genosid edip milleti tükedip duranyny. Bu çykyşlary gynansakda ýurdumyzda internetiň ýetersizligi sebäpli diňläp bilmeýärler. Şonuň üçin bu ýüzlenmäni ýazgy şeklinde halkymyza ýetirmegi makul bildik. Bu gurujy mejlisiň agzalary-da siziň ýaly halkyň içinden çykan halk wekilleridir. Biziň maksadymyz Türkmenistanda soňky on beş-ýigrimi ýylyň içindäki tragiki ýagdaýda halkyň iň uly göçi edildi. 60-70 prosenti ýurt daşyna mejbur çykaryldy. Ýurduň içinde it eýesini, pişik bikesini tanan ýok. Režim ýurdy eretdi. Ine şular ýaly problemalaryň düýp sebäplerini çözüp, düýbünden ýok etmekden ybarat. Bu günki günde ýene uly problemalarymyz bolup duran çagalarymyzdyr. Režim çagalarymyzda aýap çagalarymyzda aýap goýan ýok. Olary ganym duşman bolan ruslaryň urşuna ýaş ýigitlerimizi ýanyp duran oda itekleýärler. Esgerleri pagta arendalara goýýarlar. Şu ýerde gurujy mejlis agzalaryndaky birnäçe hanymlarymyzyň ene hökmünde ýurduň içindäki daşyndaky enelerimize öz sözleri bilen ýüzlenmelerinden görkezdik. Jennet hanymyň ýüzlenmesi, Mähriban eneler! Özüňiziň suwlap, söýüp ýetişdiren bagyňyzy, gelejegiňizi, nesliňizi guratmagyna ýol bermäň. Şonsuzam müňlerçe çagalarymyz şu režimiň pidasy boldular. Türkiýede arakdan zäherlenip ölen 60-70 sany oglanlar, depremde ýogalan çagalarymyz, Ukrainada uruş başlandan ýogalan başlanda ýogalan studentlerimiz bar. Eneler! Nädip sesiňizi çykarman oturyp bilýäňiz? Kim bularyň hasabyny soramaly? Çagaňyzy aldyranyňyzda-da, ondan soňra ýaşaýşyň manysy galýarmy? Göreşmeli bolsa-da, söweşmeli bolsa-da, indi aýaga galmaly zamany. Sessiz, sessiz oturmaň, eneler. Ýaraly arslan ýaly režimiň kekirdeğini çeýnemeli. Umyda hanymyň ýüzlenmesi. Biz eneler. Zenanlar. Kod adymyz ene. Biz eneler enelik instinktlarymyzy bolany üçin bu dünýäde iň gymmatly bolan çagalarymyz bolmaly. Biz eneler watanymyz we neslimizi goramak üçin borjumyz bolup durýar. Aýla hanym. Menem enelere ýüzlenýän. Sebäbi biz zenan. Zenan maşgala hökman öz ojagynyň öýünde iňňäniň ujy ýaly problemasyny düşünýär, pikirlenýär. Emma gynansak-da biz türkmenler eneler hemmämiz ýurt daşyna çykyp işiň, gazanjyň ugruna näme gazanjyň ugrunda näme üçin diýen sorag soraýar. Ony her bir türkmen bilýändir. Türkmen zenanlar, eneler, biz mundan soň sessiz galmaly däl. Hökümete borçly däl, tersine olar bize borçludyr. Sebäbi biz işleýäs, gazanýas we Türkmenistanda ýaşaýan çagalarymyzy iberýäs. Şu ýerde siz gowuja pikirleniň, gazanjy kim gazanýar? Hökümetmi ýa-da biz, halk? Şonuň üçin biz gorkmaly däl, biz öz hakymyzy soramaly. Öýümize, çagalarymyza, Watanymyza eýe çykmaly. Göreşmeli ýa söweşmelimi? Bu haksyzlyklar bilen ol bize enelere galýar. Biz enelere galýar. Hemme zat bize bagly. Biz mert, erkek ýaly göreşsek çagalarymyzyň, neslimiziň geljegi aýdynlaşdyrýas. Sessiz gal. Enelere ýüzlenme. Türkmenistanyň içindeki we ýurt daşynda çagalarynyň eklenji üçin olary hiç kime mätäç etmejek bolup onuň-munuň dertlerini içine atyp gündiz gulçulyk edip agşamlaryna içigip-içigip aglaýan aýrylyk ýüreginde dert goýan eneler. Itilip, kakylyp, mertebesi ýerlere serilen eneler öz içinde öz üçin, özi üçin däl-de, çagajyklary üçin ýüze ýüzi gülse-de, içi gara gan aglaýan, şolar üçin jan eden eneler. Biziň şu dünýädäki iň gymmatly we barlygymyz barlygymyz bolan janymyz we jigerimiz, gözümiziň göreji çagalarymyz bir döwüm çörege mätäç bolmasyn, paýoklarda nobata durmasyn, çöp-çalama çolaşyp pagta ýygmasyn, mekdeplerde çagajyklar zorlanmasyn, esgerler esgerlikde urulmasyn, özüni döwlet diýip atlandyrýan terror topar her hili bahanalar bilen owadan depelere atylmasyn ýa-da orusyň haksyz ýere öz bähbiti üçin basybalyjylykly häsiýete eýe bolan uruşynda ölmesin çagalar diýseňiz aýaklanyň eneler. Bahar hanym. Men bir ene höküminde ähli ene-atalara ýüzlenýän. Biz öňünçe Watanymyz, soňra çagalarymyzyň geljegi üçin ömrümizi bermeye taýýar bolmalydyrys. Eklenç üçin ýurt daşyna çykyp, arzuwyna ýetip bilmän ölüp giden oglan-gyzlaryň ene-atalary, Russiýa eklenç üçin diýip aldawa düşürilen Ukraina garşy Russiýa tarapyndan urşa iberilen ýigitleriň ene-atalaryna we Türkmenistandaky ähli ene-atalara ýüzlenýän. Biz ýaş neslimizi goramaly, goldamaly. Olar biziň ýurdumyzyň gelejegimizdir. Dokuz aý garnymyzda göterip, öňümize alyp emdirdik, gujagymyzda gujagymyzda söýdük. Şeýdip ulaldan çagalarymyzy ite-guşa iýmit etmelim. Ýurdumyza, çagalarymyza eýe bolalym. Biz mert enelerdiris. Esgerlige diýip alyp gul ýerine ulanyp, pagta ýygdyryp, mal bakmak üçin çaga dünýä getirmedik. Jenaýatçy topar halkyň arkasynda durmak aňyrda dursun, wyždan azabyndan wyždan azaby-da çeken ýok. Aýjahan hanym, eziz ýurtdaşlar, damarynda türkmen gany bolan her bir watandaşyma ýüzlenýärin. Türkmenistanyň jenaýatkär topary halkymyzy işsiz, açlyga, garyplyga getirmegi sebäpli, milletimizi ýurt daşyna esasanam bizi 150 ýyllap ganym duşmanymyz bolan Rus imperiýasyna çörek gazanmak bahanasy bilen ýol açyp berýär. 1941, 1945 ýyllarynda-da türkmen milletini rus basybalyjylarynyň pidasy bolan halkymyzyň uly ýitgilere sezewar edildi. Şu günki gün türkmen halkynyň tebigy baýlyklaryny rus imperiýasynyň dolulygyna aktaryp halkymyzy gitdikçe garyplaşmagyna getirdi. Russiýada üç aýlyk migrantlar mejbury ýagdaýda Ukraina garşy söweşe ugradylyp başlanyldy. Ýurduň içinde, daşynda ýaşaýan watandaşlarymyza ýüzlenmek bilen, Russiýa gitmezligi maslahat berýäris. Şu ýüzlenmäni paýlaşyp, tanyşlaryňyza, dost-ýarlaryňyza ýetirirseňiz diýip umyt edýäris. Leýla hanym. Hormatly eziz Türkmenistan aýal kyzlary, kyzlarymyz, sizlerden iltimos, ogul bolalaryňyzny Moskwa, Moskwaya işge ýübermeňler. Sizlerden iltimos nege deseňler Moskwada uruş keteýatgeni üçin Putin Putin Ukrainaya karşy uruşga ýubarýapdy. Şunuň üçin bolalaryňyzga eýe çykyňlar. Sizlerni bolalaryňyz bolalaryňyz Bolalaryňyz, bolalarymyz halkymyzyň bolalary. Neslimiz ýok bolup ketmesin. Sizlerden ýene bir bar iltimas. Bu ýüzlenme bilen halka garşy durýan režime enelerimiz doly aýaklanmasyna hereket geçmesine çagyryp bileris. Sebäbi Birleşen Milletler Guramasynyň kanunda ýazylan Kanunynda ýazylan. Eger bir milletiň hakky, hukugy elinden alnan bolsa, şol halkyň gozgalaňa doly hakky bardyr. Bu aýaklanmada bu aýaklanma-da Türkiýede çagajyklaryny gowşup bilmän armanly ölüp giden, Covid pandemiýasynda ölüp giden, durşuna atsyzlar mazaryny, kilos mazaryny dolduryp ýatan ýurtdaşlarymyzyň hem hossarlary, eneleri hökman goşulmalydyrlar. Bu ýüzlenme haty gurujy mejlisiň ýurduň içindäki terror toparyna impiçment etmeli karary alnanda karara berkitmeli. Impiçment üçin bir aý möhlet berildi. Bu sistemlere sessiz galmaly däldiris. Hiç birimiz her bir zenan bir ene bolşy ýaly, her bir çaga hemmämiziň çagamyzdyr. Eneler diňe söýgi doly däl-de, eýsem çagasyny goramak üçin duşmanyna garşy-da ýigrenç doly bolmalydyr. Ine ildeşler, ine şurda Milli halas ediş komitetimiziň zenanlary, ýagny eneleri tarapyndan ýüzlenmeleri, Türkmenistanyň içindeki enelerimize ýüzlenme. Ine şu ýerde biraz duýgulandym. Bagyşlarsyňyz ildeşler. Okamam uzyn bolany üçin biraz gyn boldy. Eneleriň ýüzlenmesi bolany üçin, özümem ene bolanym üçin bu zatlary okamak gaty gyn. Meniňem çagalarym bar. Meniňem çagalarym ýurtuň içinde bolany üçin bu zatlary gynalyp okadym. Ine şu ýüzlenmeler ýurtuň içindeki enelerimize ýüzlenýäs ildeşler. Çagalaryňyzy goraň. Watanyňyz watanymyz bilen çagalarymyzdan gymmatly zadymyz ýok. Watanymyza eýe çyksak çagalarymyza hem eýe çykanymyz bolýadyr. Sag boluň ildeşler.